Bizim Türk mesaramızda qavvatdan qulağatın oda 70 yıl min avval, 65 yıl min avval çizi bina Mevludxani aslında Türk meselede yokmuştur. Belkul. Hop yok bolsa nereden başlaptır? Kim sebep bolup başlaptır? Hanefi mezhep ulamaları avvaldan oda Mevludxani diýen zat kullu ummet İslam'da 700 yıl çelliğim aslen yokmuştur. Qarn çağrımda gayri ehli sünnetin üstünden 6 tane Mevludxani ravaş taptır. Ehli sünnetin tarafından ne? Gayri ehli sünnetin tarafından 6 tane Mevludxani yörtüptürler. Şoň bir yerde az cümle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mevludxani demiştir. O taram gelýärler, ulama-i ehli sünnet şonuň mukabylynda durup tamam Mevludxani aýrypdyrlar kullan. Ki bu şeriatda ýok diýipdirler. Ta soňram 700-nji ýylda, ýani qarny haftamda bir Hudaýyň benneti bir padşah atly, padşahy binamy falan Erbel şu gelip Yamaşşadan şu Mevludxani'ni ravaş verip başlattır. Avvalla ulamalar musundan başlanat yok. Avvalla ehli sünnetin musundan başlanat yok. Avvalla barak şeyh meşayihundan başlanat yok. Avvalla padşahlığın musundan başlattır musulmanlığı. O şu doğrultusunda ulamalar soram, şuna hakkında sorularına Peygamber Hudaýyň bolonguny, hep bolonguny bir jerese tutjak bolsaňyz, şu doğrultusunda etjek bolsaňyz diýip de barakim, şu doğrultusunda şol avvaldan kitapda Bağdat, kitapda yok datdy. Emma Türkmen Sahrada nereden başlaptır? Şu mantaga Türkmen Sahrada şun awul başdan şu bir günden başlamaklarına sebep bolan qiyinantakda Hanefi mezhepleriň üstünden dören zatda Şafii mezhepleriň üstünden dörep de teşvik edip de ara gelenler. Hormatly Yarmadahun Tahir merhumun piri Şeyh Osman o Şafii mezhep Abdülkadir Ahun Dağıstani diye Dağıstandan 2 nefer göçük gaýtdyr şu tadan din diyanatda o tada qiyinçilik bolurlygy derekli şu Türkmen Sahrada garşy gaýtýarlar. Birine diýen Abdülkadir Ahun Dağıstani, birine diýen Abdülvahhab Ahun Dağıstani. Şu Abdülkadir Ahun Dağıstani ve Abdülvahhab Ahun Dağıstani ikisi de Şafii mezhep. Sonra bula mantaga gelende Abdülkadir Ahun Dağıstani bolýa Yarmad Ahun Tahir'in maran ustady. Ol Arapçyk diýe şol göýekliň talaplarda hücreti varmışçy, okuýýanmışçy, şu tada barahim şoň şagirdini etipdir. Awval başdan şu Şafii mezhepleriň barahim şu suratynda başlapdyr. Şu bir güni şu Hudaýyň bendeleri sebep bolup barahim mandagy Türkmen Sahrada başlapdyr. O şu bir günden soňram Yarmad Ahun Tahir bir diş görüpdir. Bir däne dekmes bilen 11 däne käte. Şonu şoň ýa Şafii mezhep ustady ki aýdylşyndan belli bolýar sonra Hanefi mezhebe geçipdir. Yani Hanefi mezhebe geçse de Hanefi mezhebe paýbent bolmany Hanefi mezhebe ters bilen fetvasy var. Enelekim şu kitapda şoň bir kitapda ýazgyly. Şu suratynda barahim şol bir dekmeçe ol Mevludlay diýip barahim şol Rabiul ola ýörüpdir. Ol 11 däne käsede küllüne 11 däne aý diýip şu suratynda şoňa destur beripdi barahim şu mantagada ýoň bolmaklygyny barahim şol Hudaýyň benne şoňa sebep bolur.